portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tomoşaçylary. Bugün gözel paýtagtymyzyň owadan yerlerine yerleşen Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynda ýene bir owadan gün ýatda galyjy güllüň biri. Elbetde Agropark Türkmenistan 2024 şeýle-de Türkmen Food 2024 halkara sergileriniň açylyş dabarasy geçirilýär. Mehriban tomoşaçylar, bu sergiler may aýynyň 15-inden 17-si aralygy dowam eder. Elbetde bu sergiden owadan pursatlar size ködürlemek üçin biz ödürüjülük toparymyz bilen Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna geldik. Türkmen portal web-saytymyzdan daşlaşmaň bu owadan pursatlary siz bildiren bar. Mehriban tomoşaçylar, elbetde bu halkara serge Russiya Federasiýasyndan, Belarusiýa, Türkiýe şeýle-de Özbegistan döwletinden bir näçe dogallarymyz gatnaşýar. Elbetde gelin häzir bolsa Özbegistan döwletiniň bu sergide gatnaşan öz haritlar bilen giňişlerini tanış bolalım. Здравствуйте. Салам алейкум. Мы из Узбекистана, представители компании «Ермак». У нас есть сухофрукты, также соки, семечки и многое другое. На выставке мы в первый раз в Туркменистане. Очень довольны, очень понравилось. Такой у вас красивый город, гостеприимные люди. Мы очень довольны, что сюда приехали. Спасибо нашему президенту, вашему народу за такую встречу, за такую организацию. Ждем в гости к нам. Будем очень рады видеть. Приезжайте. Надеюсь, также встретим, как и вы нас. Спасибо. Tomoşaçylar, bu halkara serge elbetde Belarusiýa döwletinden bir näçe mihmanlarymyz, ilkinji gede gatnaşan mihmanlarymyz we gelen häzir inniki mihmanlar bilen giňişlerini tanış bolalım. Здравствуйте. Мы приехали из Беларуси, представляем белорусское предприятие по переработке молока. Называемся мы Волковыское ООО «Белакт». Это одно из крупнейших в Беларуси предприятий по переработке молока. Ежесуточно мы перерабатываем порядка 800 тонн сырого молока и производим очень широкий спектр продукции. Основное направление – это производство детского питания, как сухого, начиная прямо для детей с рождения, так и для других возрастов. Это и жидкое детское питание, и продукты прикорма. В Туркменистане продавалось ранее наше сухое детское питание, которое представлено на верхней полке. Сейчас мы планируем возобновить поставки и начать поставки, возможно, и цельномолочной продукции с длительными сроками хранения на прилавке ваших магазинов. Tomoşaçylar, bu halkara serge diňe bir daşar ýurtly mihmanlarymyz däl, elbetde Türkmenistan watanymyza degişli bolan 5 welaýetymizdan elbetde bir näçe haritlary, haritlary öňürýän ýyladyşhanalardan gatnaşýarlar. Bu görýän pavilyonumyz bolsa Mar welaýetiniň ýyladyşhanasyna degişli bolup durýar. Elbetde Rowşan hususy kärhanasynyň öňürýän azyk önümler bilen häzir giňişlerini tanış bolalım. Salam, bu halkara sergide sizi görünmizi öğrenşat. Elbetde mümkin bolsa tomoşaçylarymyz bir öňürýän önümleriňiz dogrusyny giňişlerini tanış etseňiz. Salam, men Rowşan hususy kärhanasynyň hünärmeni Serdar Agalekow. Bugün biz öz hususy kärhanamyz bolup Aşgabat şäherine ýerleşen Sowda Senagat Edarasynyň halkara sergisine gatnaşýas. Gahrman arkadagymyz telekeçiler ýurdumyzyň altyn gadnasyr diýip bellek geçýär. Bizim gahrman arkadagymyzyň önemini ödäp, näşular ýaly sergide öz önümlerimizi getirdik. Bilişmedi Mar welaýatyna ýerleşen Rowşan hususy kärhanamyzyň ýyladyşhanalar toplumunda
pomidorlaryň durly görnüşleri, şol sany seýrek gabat gelýän çeri görnüşleriniň bir näçe görnüşlerini önürýär. Bu önümlerden daşarda gül çitiller var, ne berdi görüşmedi ýaly. Gülleriň durly görnüşlerini önürýär. Şu önürýän önümlerimiz diňe ýurdumyzyň çäňine däl, eýsem daşary aljylardyr, telekeçiler tarapyndan uly istige eýe boldy. Häzirki wagtda Rowşan Husus Karhanamyz tarapyndan önürilýän pomidorlaryň durly görnüşleri, çeri pomidorlar Merkez Aziýa ýurtlarynyň köp bölegine, şol sany Russiýa Federasiýasyna eksport edilýär. Diňe bir daşar ýurtlar däl, elbetde biziň öz watanymyzyň raýatlary, ýagny pomidorlaryň çeri görnüşlerini has bir söýüp isleg bildirýärler mikadiýän. Men özüme ana şu wagt Sowda merkezlerine, marketler aýlanamda şu Rowşan Husus Karhanasynyň önürilýän pomidorlaryny görsem özüm begenýän, bu ýsanýan şular ýaly ähli marketlerde tapmak mümkin. Diýmek, biz görýäsmi, Sowda merkezlerde ýa-ni özüň diýişiň ýaly pomidorlaryň çeri görnüşleri men pikir etkädim, daşar ýurtdan getirilýän kadi. Biziň öz ýurdumyzyň önüme eken şeýlemi? Awan ýurdumyzyň ähli welatyny önürler, satylýar. Ona işiňizde biz üstünlük arzu edýäs, goý önümleriniz watanymyzyň bir dünýä ýurtlarynyň söýgüsine münasip bolsun, sowdaňyz bol bolsun. Köp sag bolun. Mehman tomoşaçylar, bu serge Russiýa Federasiýasynyň Kamçat ülkesinden mihmanlar Türkmenistan watanymyzda ilkinji gezek halkara serge gatnaşýarlar. Gelin mihmanlarymyzyň bu sergide öz harytlary bilen önürýän önümleri bilen giňişleýin tanış bolalım. Здравствуйте. Меня зовут Татьяна. Мы представляем Россию, город Владивосток, Петропавловск-Камчатский. Приехали в Туркменистан впервые на выставку. Значит, представляем свою продукцию, свежемороженую рыбу камчатских производителей. Полуостров Камчатка находится очень далеко от Туркменистана. Мы долго готовились к выставке, долго добирались, но это стоило того. Очень красивый город, очень хорошо организована выставка, очень приятные, доброжелательные люди. Мы надеемся на то, что это будет взаимовыгодно для наших стран. Вот. Ну и вообще надеемся на долгосрочное сотрудничество. Tomoşaçylar, görüşüňiz ýaly bu halkara serge biziň öz türkmen telekeçilerimizden öz harytlary bilen pavilyonlarda çykyş edýärler. Häzirki duran pavilyonumuz bolsa Balşeker Hususy Karhanasynyň öndürýän önümleri. Salam, bu sergide sizi görünmizde öğrenşat. Mümkin bolsa öndürýän önümleriniz dogrusyny biziň iýleşlerimize ýetiräkler. Salam, bugün ajaýyp sergide biz Balşeker Hususy Karhanasy hökmünde gatnaşdyk. Bu ajaýyp sergide biz täze önümli olan şokolad pastalarymyzy getirdik, gowy ertiliklerimizi getirdik we dürli görüşdäki marmeladlarymyzy we çağalaryň ýüzüni güldüräjek karamel süýçülerimiz bilen bu ajaýyp sergide giňden önümlerimizi sergiledik. Bundan başga da Balşeker Hususy Karhanasy diňe çağalary begendirmek bilen çäklenmeli. Eýsem ullary üçin berkilik önümlerini önürüp başladık. O berkilik önümlerinin içinde yan kayışmayalı, kitirde yan tayacıkları, oturbuları, hlepsileri, yalı görünüşleri bilen bugünkü ajaýyp sergide öz önümlerimizi giňde sergiledik. Olardan başga da görüşmez ýaly kisel önümleriňizden bar öýdýän şeýler. Bundan başga da kisellerimiz var, jilelerimiz, dürli görünüşdäki kisellerimiz, ýagny alma tagam, yer tuduna tagam, malina tagamdy, bundan başga da dürli görünüşdäki tagamdaky köp fan tagamly kisellerimiz bilen bugünkü sergide bar. Köp sağ bolun, ona täze önümleriňizde de, öňkü önümleriňizde de bir raýatlaryň isle has, öňküden beter köp artyp sowdaňyz bol bolsun. Ýeneki toýly günlerde diýdarlaşmak nesip etsin. Sağ olun. Mehman dogallar, bu halkara serge biziň Türkiýe döwletiniň bilen mihmanlarymyzdan öz pavilyonlary bilen çykyş edýär. Salam. Merhaba. Ben Ertan Uysal. Plastika Kritis Türkiye şirketinin yöneticisiyim. Uzunca yıllardan beri Türkmenistan'daki seralara sera örtüsü ticareti yapıyoruz. İlk defa Türkmenistan'a geliyorum. Gördüğüm şeylerden çok etkilendim. Güzel bir ülke.
Özellikle biz tarım sektöründe çalıştığımız için buradaki yapılmış olan modern seraları görmek bizi çok mutlu ediyor, çok memnun ediyor. Bugüne kadar hiç şansımız olmamıştı gelme konusunda ama bundan sonra bu ya da benzeri fuarlara katılmaya yine devam edeceğiz.